Hani söz veriptin diýmän, bolan o gatağa gardy taşlam. Näme boldy burdan toğurdum tähra diýäýin. Size Günaydın aşkım. günaydın aklım. Olmaýadaylar. Şol açylış senetdene. Günaydın, ertirin hayırlı olsun. Diler doğa, yüreğin arasında tavuğunamı, dalımı limonu savunalарын oğlu olsun, aloyleynaların kıyıdı olsun, himmetin aların uçağım olsun. Hani diler de bol başka. Emin yapsın olurum. Bana yarın canadın bir nomur, payda karı, yediniz ödat, gözünüzde tuşva vakti, gözünüzde sokmam değil. Çalacağı uşak kana uşak nok men özüm ullanıp gördüm. Aha, aydı aydın hayırlı olsun. Günüňiz aydın hemmeňiziň erterin hayırlı olsun, yetip gelen täze bayramlaryňyz düşümli ýyl bolsun. Allah can ırzgaly, bereketli, ilki bilen can saglyply ýyl bolsun. Biziň sabırlarymyzdan almadıklar alıp görün, ullanıp görün. Alanların peyda tapya, peyda taparlar yapsın. Yok bara aklım 100 nakli isleme. Bunu 6 ay, 7 ay, 1 kil ulanan bilir. Ulanyanlar bilirim. Şu madem aytya bize geldi. Sağ olsun, köp tanrı yalkasın aytya sana da sehra kliyentlerim. Bize şey mümkünçülük verip yüzümüzü arasalap, oğlanın için sağ olsun neydiler kliyentler. Benim sana alkışlarını koyan ediydim. Benim yüzüm durluğunu, arasalanını, ervet javik olmadı. Kremim ulanyan iyidinden katı oğaytya. Bu ol üçtü, katı güçlü. Derman, yüzüme. Kara näme diyen dünya belli, yer yüzüne belli olan aymelik sabınımız ullanmadıklar ullanıp görün maslahat berýän. Tek 61, 83, jaňaty zakatyňyzy berin mehriballarym. Görüňrat berýär. Görüňrat ýa. Serious. Hemmeňde. Yürüçük. Şeme Altınmaya firmanı bilýärdiňmi? Indi şolar täze yumaş çykatdyr. Bu zatlar dün geldi akşam gördüm. Men bilgeçleyin paylaşmadım. Näçe paylaşmadım. Sowgadyňyz üçin aýratyn köp minnetdarlygym bildirýän. Hiç bular ýar sowgada garaşamakdym. Köp sağ bolun ýöne. Aslında bu zatlar dün geldi. Biz ýöne şema bilen barladyk. Yumaşlary täze yumaş çykattyrlar. Öz Türkmenistanymyzda önürleýän önümler. Bilgeçleyin var şu tarafy çekme görkedeýin. Kirleri ýuwdyk. Bilgeçleyin yumaşladyk. Hakyt bazatlar ýuwup goýdyk, taşlarda serip goýdyk. Onuň bugün ýerden çekýän şoňçy hani bileýin reklam edýän adamy diýip, akasy her kim bilýän eken, sewdaňyz uğruna bolsun, ene de täze çykaran yumaşlar, her hile görnüşler bar. Ýene ýuwdygymça siz bilen paýlaşar. Karoçy bul Türkmenistanyň hemme sewda nokatlaryny paýlanýan eken, bu ýerden alyp bilýäňiz, ýene suraty düşürip ýakynatýarmy? Suraty düşürip alqarsaňyz ene yumuş ekstra hemmesi bazyr görnüşler gaty kän eken. Şulam ekstra bolýan eken. Ulsy. Bilen abyşny adaşny beýleki. Kiçi mukdarda da bar, uly mukdarda da bar. 60 ýykama. 60 ýykama. Indi seredim men size näme aýtjak bolup berýän. Odat bulan yeri marda. Düýp sklatlary marda, optum stuşny da, yani sewda komerskda da ýa şeýle sewda edesiňiz gelse, şeýle nomurlar berilejek. TikTok sahypany aşagdan verilecek. TikTok'tan öýren bolsaň Instagram sahypanyň şol videolaryň üstüne gelmeşdirip geçer. Köp sağ bolun, altynmaya sewdaňyz bolsun. Allah'tan şu eliňiziň açyklygy ýaly sewda bereketli bolsun. Açyk bolsun, bereketli bolsun. Köp minnetdar. Bugün şema bilen näme tutan bilen turduk aýdaly size. Bugün şok geçirirsiňiz bilişiňiz ýaly men hem dilşema gıýbat edel hem aýdyp berer. Bugün karaçy al. Yüzün dermanı. Ulaştan almalılar. Bilýäňi nomeryna kılymyny ýa tutduğumu aýtmak gerek. 64 60 98 88. Karaçy bu näçe bir turdum men. Bilýäňiz taçym seredin şeýle bir garşy össü. Ine biziňem saç edýänçimi Dubayda aýkymyň saç edýänçimi aslında aýkan kysam maňa da nemekdi, maslahat berdi. Dubayda o da maýda martda gelýär. Oňa çenne saçlar keçe boljak. Menkä ak bolansaň hasam. Ýöne
Şu gün qara saçım boyatmana karar verdim. Ha saçımın rengi ağırak bolsa birden näme boldy birden toğurdum sahra diýeýin. Size aýdyp geçer, açat geçer. Hawa. Ýöne kimdigini maslahat berjekkä, göreli saçmy nähil, ondan soň size aýdar. Ağırak golasan bizime näme? Şonu aýdyp geçeýin, akylym ýene bir gede saçym boýatjakdyr şu gün. Han söz beripdiň diýmän, bolan o gata gardy saçlam. Filtrede görünen ok biram. Şu gün bir gaycaga nematçara teýgülime diýe. Hiç almama gayrat et aýmerek kremlerden, sabunlardan lili. Genci hakit alıp geleyipdir dädi suratyny düşürüp bara ha. Ýüreğe çykýa. Şey, ýürek çykýa. Patpişikleme ýüreg olar. Hawa şeyden hatam gowdatlar çykýa, şaharlar datlar. Sen oynadın. Şeyden saludat edýärdim we ana. Gör. Oy, men iPhone'um sonýaly. Ona şeyden näme bolýardy? Saludat edýärdim, ýene bira bolmaly. Ay, bulam şarak. Gara sonýaly kalym. Köpüňiz halapsyňyz, köpüňizden halamasaňyz, halamaýandan dikkatyny intäk ýugulmaly, açylmaly, etmeli, eýle bolmaly, beýle bolmaly, intäk näme etmeli, ýerine oturmaly, gara näme başda etdirende de pastaýan şey diýäňiz, soň wa odan molla zat diýäňiz şonýaly. Gyýjagyň accountyny köp sorapsyňyz, ýaman gowa diýen eken, ýöne onu da ýene de näme bolsun diýip, maňa inanýanyňyz üçin Yugoyun edeyin da dedeyin yani onna da yanlar fenanna bildir ya zayelasa saçı. Gıylar mağa gow düşünýänler eýen fen burandan zayelasa saçı eger şu edýänçi saç pıtırap başlaýar. Hiç gram on ýarlat bolmady. Hudaýa şükür. Şoň üçin onna da ýene bir kezecik yugoyun akylyp men hökman paýlaşan şeýlerde. Halamaýanyňyza da aýdaýyn intäk ýugulup zat edip açylmaly zat etmeli. Şonýaly siz söýýän akylym. Bugün size häzir gatken zat paýlaşak. Gowja zetkeşikler paýlaşak. Öňe paýlaşyp ýene paýlaşak. Ondan soňra gördüň zadyň almanatça öýdäkler. Garap onu gitmeli. Garap işin kan ýöne niýede başlajamlamy? Etati başlamaly ýerim. Çağa zatlar gorkoçdurur size. O zat gorkodaýyn diýip Teredin 0 yaşdan 13 yaşa çenni, 16-17 yaşa çenni çağaşıklan görünüşleri var. Onun her hilaklat var da için onun size näme gerek bolsa şonu görkötüp ýatsaňyz, şonu görködürün we siz bilen paýlaşaryn. Häzir şu gyzgynlara barýan, onun bilen o zat men gidýänçem garat ýazyşdyryp, like basyşdyryp dikkat bilen seyredin hökman bir yana üç koyuk akıtma eşigim akıdıp bilersin akılım. Görüşürüz. Bana seyreder like basyan zamakım kösen olvalyanır. 200 manattan şu. Ine like basın. Nereden almalı sakra yüreği düşsün gürlep. Nereden almalıyım aytdiysanız ne nomra oyan. Arkayın kıyızağınma canadın. Ine 200 manat. 150 manat ine. Näçe? 200 manattan ene. Ondan soň näçe? 200 manattan şu jagalar tureski. Bu tureskidir akylym. Eýle beýle görýän zadyňy ýallalar. Ondan soň bu 220den bolar. Uçuplyon bolar. İçi ýuňly. 150 manattan çağışjaklar. Mugut like basaňyz ane. Ene bu da 150 manattan. Gara şular näçe? Tarapdakylar 120'den öňe şu jagal seredayda 120 serilami 120'den şu jagal jaňa daýyň arka şu jagal kowuşlara seredin like basaňyz näme kylym şu jagal kowuşlar näçe bolum 65 manat 65 manatdan seret 65 ene 100 mi bolma şu taýsyna 100 65 mi hemmesi mi hemmesi ha 65 manat şularına hemme näme görýän bäwejikleň nämejik boy bu çagady hawa seredin ene muni gowja 65 nomer goýýan şu nomera jaňadan gaýdylar oglanlar arkayın
like basmany yatdan çıkarma. Almak üçün mara. 130 manat şu paltolar. Almak üçün telefon nomer koyanların hadir. Ene şu jaga 130 manattan türetki. Ene sayın kaderler bunu alsanız ömürlüktür. Ene 130 manat şu jaga paltolar. Ondan sonra qaraz var aklım. Gelsen qati kendat var. Bu videoda sığmaya bu zatlar. İn qımmadı 250 manat deyip fikir edin. Qalan zatlar 170, 80. Yine şu jağa ulla kanca çağalan qı. 150 manat. Ha Aymel evam geydisin hava. Aymel öz firmamız bu dağı 150 manattan. Ondan sonra bu jağadlar var. Qaraz nomerini qoyan hökman gelip alın. Hökman dine süç kök kalmalar çağalar. Yine seyredin. Muğut bu çağaşıklar. Like basın akalım. 90 manattan şular. Pijamalar 70. Şu pijamalar neçe? 70 pat. Pijamalar. Şu 70 o 90 Ha. Firma 90. Bu firma 90 bular 70. Bular 50 Türk. Bular Türk marketçiler var. 50 çağaşıklan Türk marketi 50 manat. Yine içinde ne mi varsa şu türeski like basın. Ondan sonra yine bu jağa var. 200 manattan şu. Yine seyredin mehranı qatı qoğda troyka ol gidiyor bularım. Telefon nomerini yüzüne bellak geçer. 110 manattan. Yine bu 100 neçe bu 100 mü şu? 100 manat şu. Seyredin. Ha o paltoçuk 100 manattan. Yerler hem yer bilen doğru.